alaykum hormatly tomaşaçylar, gadyrly Aýdym Saat öýüjiler we dinleýijiler. Ene bugun hepden ýegşenme güni noýabr aýynyň 3-ü Türkmenowat tele ýaýlymyna siziň sabarsyzlyk bilen garaşyp tomaşa edýän gepleşikleriňizden biri bolan o wagtlar talaşanatly gepleşigimiziň täze sany, göçme sany ýaýlyma çykdy. Elbetde Mehriban ile şer hormatly tomaşaçylar, o wagtlar talaşanatly gepleşigimiziň bugünkü göçme sany sizden gelen köp sany haýyşnamalar esasyna paýtagtymyz Aşgabatdan 700 kilometr uzaklykda ýerleşýän Balkan welaýatynyň şäherine şeýle täsin gudratly ýerde Balkan çökötlügini oba ýaşaýjylarynyň atlandyrmagyna görä ýaňala çökötlügini owalar sağlaşynaty ýetişmeden göçme sanyny ýadyg edýär. Bize şeýle owalar sağlaşynaty ýetişmeden göçme sanyny şeýle bir gözel tebigat täsin gudratly ýerlerde ýadyg etmäge bize uly mümkinçilikleri döredip berýän Mehriban arkadamyzy sunatymyzyň hak gowannary Gahrman prezidentimize çäksiz alkyşlar aýdýas. Edýär arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Mehriban arkadamyzyň saýatyny Türkmenistan rowaşlygyň watany bilen ajaýyp elimizde her bir bagtyar türkmen ojugyny owadan aýdymlaň saýlaň sesi hemişe belende ýanglatyn. Näme Mehriban ile şer hormatly tomaşaçylar, şeýle ýaş arduwlar bilen biz o wagtlar saýlaşynaty gepleşigimiziň göçme sanyna başlaýar. Bugun gepleşigimiziň bu sanyny siz üçin Halipa Recep Kulukeriýewiň döreden ýerine ýetiren aýdymlaryndan çopon ýolundan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Zehir aýdymçymyz, aýdymçy dostumyz Täşü Tülagenow bilen sadanarlar toparlan näşe bir owadan dağ tebigatyny owadan gözel ýerde siz üçin owadan aýdymlary ýerine ýetirmek üçin jemlendiler. Täşli gepleşigimizde hoş gördük. Sağ ol Bey Murat. Balkan welaýatymyzda hoş gördük, hoş geldiňiz. Sağ olun. Çaqylyk ýollap şu gepleşige çağıranymyz üçin köp sağ bolsun aýdýan. Şu kuýumyzy dinleýijilerinde aklymyz toplamyda ýaýyp görkenmäne Türkmenowat tele ýaýlym açyp berenlik üçin Mehriban arkadamda köp sağ bolsun aýdýan talip biregimden. Oý Mehriban arkadamyň jany sağ bolsun, tutýan tutumly işleri ondan beýle ömrü wajardy. Köp sağ bol täşli arduwlaryň hasyl bolsun. Ene bu ýyl Mehriban arkadamyň tagallaty bilen Ýezid arkadamyň şaha adam bilen açylan paýtagtymyzyň gözelligini, görküni hasam bir görüp goşup oturan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi bolmak bagtysy da mesir etdi. Size de Ýezid arkadamyň saýatyny okuwuňyzdy, sunat ýoluny, maşgalaňyzdy uly üstünlik bilen rowaşlygyň ýar bolmagyny tüýsürmeden arduwlaýatdyny dinleýijiler sizden anam uly şugun lezzet bilen sizin çopon ýolundan ýerine ýetirjek aýdymlaryňyza islegler bize köp sany tele tomaşaçylarymyzdan sizin dinleýijilerimizden bir näçe haýyşnamalar gelip gowuşdy. Bize dinleýijilerimizden Aýdym Saat öýüjilerimizden isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen Balkan welaýatynyň şäherine ýerleşýän şu taryhy gudratly ýerde wagtlar saýlaşynaty ýetişmeden göçme sanyny ýadyg edýär. Näder gepleşiň dowamyny gydykly söhbet ederiz. Soralarymyz bar. Ýerite çopon ýolundan bir näçe aýdymlary jany sesli ýerine ýetirip berersiňiz. Aýdymlara geçmeden öňürdi ýadymda düşýär, tele tomaşaçylaryň ýadyna düşýän narsa şu ýylyň maý aýyny Mehriban arkadamyň açyp beren Türkmenowat tele ýaýlymyna taýýarlanyp halkymyza ýetirilýän o wagtlar taýýarlanyp gepleşigimize gelip çykyş etdiňiz, owadan aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Ol aýdymlar halk tarapyndan şeýle gyzgyn söýgü bilen garşylandy. O gepleşikden soň näme bir meşhur aýdym sonam ýerleme diýen aýdymy şekilli aýdym görnüşinde Türkmenowat tele ýaýlymyna halk köpçüligine ýetirdiňiz. O şekilli aýdymdan o wagtlar taýýarlanyp gepleşigimizden soň bir näçe gepleşiklerde çykyş etdiňiz. Türkmenowat tele ýaýlymyna şeýle bir gyzykly gepleşiklerde çykyş etmek, şekilli aýdymlar taýýarlap halka ýetirmeklik siziň sunuwatyňyzda nähil üýt göçmelikler girdi ýa öňkönkulikmi? Gaty üýt göçme boldy Bey Murat. Türkmenowat tele ýaýlymyna o wagtlar taýýarlanyp gepleşigimizden çykyş edemeden soň öňüň welaýatymyzyň şäherine tanalýan bolsa, bütün Türkmenistan ýurdumyzda tananýar Gahrman arkadamyň saýatyny begenýän. Elbetde begenýän. Ol her bir döredüjilik adamynyň arzuwyn kady, ýani halky özüni tanadyp adaýly bolmak. Menimçe Mehriban arkadamyň açyp beren Türkmenowat tele ýaýlymyna çykandan soň mustaqlanyň sany artyp başlady. Halk içinde tanap başladym diýsem begenýän. Ne şöylem näme arkadamyň saýatyny
Türkmen Devlet Medeniyet Enstitüsü'nün bahtiyar talibi olmak bahtı meseletti. Elbette bu ul üstünlükler men diyeceğim begenler ya. Köp sağ olsun aydan aklıma arkadan can sağ olsun ömrü uzak olsun. Köp sağ ol täsli ardulan hasıl bolsun. Ine bizim asuda parahat watanymyz bar. Ýedi arkadamy tarapyndan aýdym işläsiň gelse-de, şekilli aýdym döredesiň gelse-de, şunuň ýaly bir taryhy ýerlerde şeýle bir gyzykly gepleşik bilen göçme sany ýazyk etjek diýsegem, Mehriban arkadamy tarapyndan ähli mümkinçilikler, şertler bar. Size de bize de şol mümkinçiliklerden yerlikli peýdalygyna halk içinde dinleýijilerimiziň sanyny, tomaşaçylarymyzyň sanyny artdyrmaga Mehriban arkadamy tarapyndan bize ähli mümkinçilikler döredilen. Indi geljekde öňümizde goýan maksatlaryňyz barmy? Näme täzelik etmek isleýäňiz mümkin? Täze aýdymlaryň üstünde işleýän ýa halipalaryň döredenine gönnen halipaň Recep Kul Kerimov'un ýerine ýetiren aýdymlaryny bir häzirki döwrüň talabyna laýykdy bir dinleýijileriň islegine görä täze öwüşmän bilen işleýänsiň. Sunotunda näme täzelikler bar bugün? Elbette sunoda adamsymyzam gözlegde bolýar. Ösüşe tarap uğrasaň, soň bir tarap ýokman gözleg bolmaly. Täzelik bilen gözleg bolmaly. Elbette ödüredijiligimizden hem halipalaryň ýerine ýetirkiden aýdymlaryny häzirki döwre bar, görnüşde işleýär aýdymlary. Beýmurat, men baş maksadym Bahraman arkada halkymyzyň ünümini ödenem. Täze aýdymlary işläp, şekilli aýdymlar döredip, Bahraman arkadamyň halkymyza hyzmat etmek. Onda ýedi arkadamyda halkymyza ak ýürekden hyzmat etmekde de size ulusyn arzu edýär. Täze aýdymlaryňyza da garaşýar. Nesip bolsa öňümizde bayramçylyklar kän, şol bayramlara da näme aýdymçy sadyna ýa-ni ýöreňiz aýtdyňyz gözlegde täzelikden uğrundan. Ne bilem dinleýijileriniz bilen bilelikde täze şekilli aýdymlaryňyza, täze aýdymlaryňyza garaşýar. Indi söhbetimizi şu ýerde togtadyk. Täzeň howa günüň şöhreti o salkynjak şemal öwsýäwen söhbeti gyzyk gidip barýar. Bir gepleşigi aýdym bilen başlaýly. İki aýdym ýerine ýetirip bersene bir alyň aly meýdany joşuňa görä iki aýdym bilelikde ýerine ýetirip ber. Mümkin aýratyny aýdyp berersiň. Näme aýdym aýdyp berjek? Destandan ýa aýtsa aýdym bilen açopan ýoluny. Ýa, elbetde. Beýmurat ilki ýerine ýetirip berjek aýdym düýe çal hakyna. Halipalar ýerine ýetiren aýdymlar. Destandan mı? Gysgaçyk destan amma şu goşgyň döreşi barada gysgaçyk esten gurulma, ony näder gurulma bereň beýmurat. Geldi Hojagully şahir adamy. Şey o ýaşullarynyň aýdan gurruňy, men esten gurruňym. Ýaşy ul adam, şu ýaşlygym küýsäp diýen aşgabatdan çağırykda öňüne wesen owasyny şowat edip ýanyna dosyny alyp ýaşlygym ýatlap ir säher düýe saglyp dokaş düýe süýtden barja käde içeni uğraptırıp dan saz berenne owasyna bar ýa mihman marmal öýem dosynyň öýü barsa bir körfegelin düýe sagyp duran saglygamaly soraşa gelin gurgun otyanyny sagamana gelin howat edip gaýtdym ýörüte aşgabatdan owamy sağlygym ýaşlygym küýsäp ir säher bir düýe sagyp dokat düýe süýtden bir käse içen mümkin bolsa düýe süýtden bir käse içip bolmaly. Gelinem aýdýa hakyn töleseňiz ýa bolar diýe. Şol ýerde şo geliniň hakyn töleseň bolar diýen sözüni öýkelep ýedine aşgabada aýdýar ahir edip. Aşgabada gelmem şu goşgyň döredýär hasaplap şalyň ölçüme gelin. Çanaklap çilýän şalyň öýkelep halipalardan miras alan aýdym. Ona mäder geçmiş. Şonu ýadyr gitmeşiňiň başynda ulu howat bilen ýerine ýetirip. Şon bilen ýerine ýetiripler. Onuň ýygynden aýdym aýtsak mı ýa söhbet edip soň teýsen gyzyşan soň iki aýdym ýerine ýetirip berjek. Onda Mehriban ýylaşlar hormatly tomaşaçylar şahir Hojagly şahir. Gelli Hojaglyň sözlerine dören düýe çaly hakyndaky bu ajaýyp aýdymy gelin gepleşigimizde täşli Tülegenowyň ýerine ýetirmegine jan sesle dinläliň. Gepleşigimizden daşlaşmaň, başga ýaýlymada geçmäň. Türkmen owazyny, owallar taýdaşan atly gepleşigimizde tomaşa edin. Dinläň, lezzet alın.
Hap çalımı gülçümü gelin Hap çalımı gülçümü gelin Çalıp bak içliyen çalımı güler Ey kolmuz deyip başımı yaykamı gelin Bunduğu düyen fanımı güler Ayıp olmaz deyip başım yaykamı gelin Bunduğu diyen malımı güler Ayırıp yürüdü yılmın hıyal dürdü Yepe çıkıp mallarınız girdi Ay üstü başın tolun eylep çan edip Diye bakıyorum oğlumu güler Ay üstü başın tolun eylep çan edip Diye bakıyorum oğlumu güler Günü kandır dey horun Depelem akçagan çaykanyan borun Enetini gözlep boğlayan torun Halıklı fililli olur güler Ay enetini gözlep boğlayan torun Halıklı fililli olur güler Ömürlerim tutulur diye çal satıp bu diye bir ayal Yöne yere verilmeye şu tuval Atı baba gilyen yolu güler Şu tuval Atı baba gilyen yolu güler İyi tatmarsın sen bu söylürü har deyin Düğü çalım bir firman var deyin Umur tapılgıtı seni kar değil Yıl huzurlu ağlı güler Ay yöne yere verilmeye şu zuval Atı baba gilyen yolu güler Bunduğu diyen malı güler Bakıyorum oğlumu güler
Mehriban ýeleşer hormat tamaşaçylar owallar taýlaşynaty gepleşigimiň göçme sanyny Balkan welaýatynyň şäherinde ýerleşýän ene Ýaňala çökötlügünde adymy taryhy gudratly ýerde owallar taýlaşynaty gepleşigimiň göçme sanyny täşir Tulegenov bilen ýazgy edýäs. Gepleşigimiň başynda da ene täşliň ýerine ýetirmeginde duýaçal hakynda owadan aýdymy jany sesle diňlediňiz. Indi gepleşigimizi soragylara barkaly dowam edeli. Täşli gepleşige öňem gatnaşdyň. Berilýän soraglary gatar gaýyn öz pikiriň bilen jogaplandyryp bilersiň. Türkmeniň bagşyçylyk sunwatyny ýollarken meselem aýdaly çopon ýol. Şu siziň dowam etdirýän çopon ýoluňyz beýleki bagşyçylyk ýollarynyň tapawdy näme? Näme tapawdlanyň beýleki bagşyçylyk ýollary? O sonra dogry belläpleşdim bilen. Bagşyçylyk sunuwadynyň her aýtyň gaýraty ýollar. Emma bir zady belläp geçmek gerek. Türkmen arky şahannalygy söýýänler. Şoň üçin näme bagşy sahna çykandan soň Doktorman eýsem özüniň şahannalygy bilen alçakligi bilen mähallany özüne çekmeli bolar. Çopon ýolunyň değişme ahangyndaky hereketleri beýleki bagşyçylyk ýolu. Hawa, beýleki bagşyçylyk ýollaryny tapawdlanýar. Umuman halka bir şowkun halka özüne çekýän hereketden bilen düşnükli. Ýene bir sorak, soňra gepleşik ýene de aýdym bilen dowam eder. Bagşyçylyk sunwatyna bagşa edilýän iň ulus syla hormat näme diýip pikir edýär? Bemurat Türkmen halky bagşyna şeýle bir hormat goýan halk. Toýlarda tam olarda bagşy nahar diýip aýratyn nahar getirýärler. Halat serpa ýapýarlar. Don telpek giydirýärler. Toý edýän ýaşlardan soň toýun bir bölegi bagşy diýip asar edýär Türkmen. Diyecek goýan adam bagşa iň uly syla ilim günüň halkyna edýän hormatyny gaýdyp düşünýär. Ýene bir zat boýsa şulan belläsiň näle şu toýda tomoda halkymyza ýeňden özümi tanatmak üçin halkyň sylagyny hormatyny gazanmak üçin gahrman arkadamyzyň biz üçin edýän uly aladalary ýatyr. Bizi halka özümi tanatmakda giň mümkinçilikler edip berýän sunuwadymyň haqqy ondary gahrman arkadamy talip ýögünden köp taýýar. Sağol, täşli arzulan hasyl bolsun. Bize de şu bagşyçylyk ýoluny şu wagt alypalan ýoluny dowam etdirýänler ýersiz çopon ýoluny. Geljekde de şu sunwat ýoluny size ulysyny arzu edýäs. Söhbetini jemläp ýa-ni kaýdym aýdyp berjekdiň näil aýdymlary ýerine ýetip bermekçi. Pes aýdym, söý aýdym ýa bir ýaşullyň gowurýan aýdymlaryndan aýdyp bilerdim. Ben bir alypalan ýerine ýetirgiden aýdymlar bar. Esasan uly ýaşullyň muslimin neje aýdym. Sumat bolýa ähli gaýry. Saýçynda. Bir ýandan bilelikde ýarynlaglar men munda diýip Nurýat Halifa amr bolýardy. Şol ýerine ýetirip. Ikisini bilelik. ikisini bilelik. Onu bu aýdymlary biz siziň ýerine ýetirmeňizde uly höwes bilen diňlär. Mehriban ýeleşer, diňläň lezzet alyň. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talaby Täşir Tulegenov çopon ýolunyň siz üçin ýanky aýdymlar jany sesle ýerine ýetirýär diňläň lezzet alyň. Çayı çömdü, çayı çömdü. Ayağını düşer ilk höyüm. Ay kimdir bileni çayı çömdü. Ay kimdir bileni çayı çömdü. Hiç kim yoktur diyece
kagul diyan kade kulçoğu kade kulçoğu ay gelinliğin bolyamoncuyum ay kimdir bilir çay içimde ay kimdir bilir çay içimde Hududan aşed yarim adet funki aşed yarim gigit aşed yarim ay gep haltanemi boşod yarim ay kimpir bilir çay içimde ay köpür bilir çoy içimde Kıynamayın deyip canım çaya doğran yanani yanani ay kavum başın aladani ay kimpir bilir çay içimde ay kimpir bilir çay içimde kavum varsa aladani kimpir bilir çay içimde ay kimpir bilir şu içimde Ayrılık yar civanındır yar onlarlar minmunla Ayrılık yar civanındır yar onlarlar minmunla Ay yeridin haganiyle gökyüzün dumanıyla Ve yaşın kıryanıyla ve yar onlarlar minmunla Ve yaşın kıryanıyla ve yar onlarlar minmunla Yar onlarlar minmunla Yar onlarlar minmunla
İlki gözümün görünü mayboy yarınlar min bunla. İlki gözümün görünü mayboy yarınlar min bunla. Girdimi ihlil yaşrıyım, uyma aklımı şaşırayım. Hayli eller kaçırdı yarınlar min bunla. Hayli eller kaçırıp okur yarınlar min bunla. Yarınlar min bunla. Yarınlar min bunla. İsrail'i eller kaçırıp mayboy yarınlar min bunla. Yarınlar min bunla. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owalar sağlaşan atlyk etmişimden göçme sahny täşi tülegen filan dowam edýär. Täşli talip deň duşuň bar. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyny olam şu ýyl talip bolmak bagty müýesser eden talip deň duşlaryň biri şahir dostumyz, şahir ýigdimiz Kerim Halif gepleşigimizden her sanyny tapmaçylaryny ýollaýar. Bugun gepleşigimizden şu sanyny sizin gatnaşýanyňyzdan hem habarly. Talip deň duşuňdan bir ýürüýte tapmaçylaryny ýollap ol tapmaçylar bizadir size ýetirer, siz hem başardyňyzdan tapmaçylaryň jogabyny tapmaga finansiýardyňyz. Başlalymy? Başlaýar. Birinji okujak tapmaçynyň jogabyny bilmek, o diýen size kynçylyk döredemek, insertdiňleýär. Ençe ägirtlerim. Garsgal döwlet tapan ýol. Başçylyk sunwatyny meşhur ýollar. Jogap dogry çapan ýoly. Indi tapmaça şeýle. Aýdymlary bedeýän zat ilki biler ýürek bagyr. Ondan soňra owadan saat hemem kalpdan syzylan Şygyr. Jogap dogry. Indi tapmaça şeýle insertdiňleýär. Olar aýdym saatlarmyzy iň köp gezek bedänlerdir. Jo şeýleýip ýazlarmyzy wasp edilen jogap dogry zenanlardyr. Dowam edýär. Tapmaça şeýle. Döwür baryn saýlap geçer, her zadyň öz wagty bardyr. Kän asyrlap arzuw eden türkmen bugun berkarar hem ýok. Tapmaçany ýene bir ýerde gaýtalap bereýin. Döwür baryn saýlap geçer, her zadyň öz wagty bardyr. Kän asyrlap arzuw eden türkmen bugun Bagtyýar. Jogap dogry, bagtyýardyr. Indi tapmaça şeýle. Bagşasy bar, odana ýar, ýürekde dören Aşgabat. Aziýanyň merjenidir, aýdym saatly Aşgabat. Jogap dogry. Indiki tapmaça şeýle. Şahir sözü sady siňse, kalp kanatly bagty uly. Sözü iň köp aýdym bolan beýik şahir magtym uly. Jogap dogry. Ne biz siziň talip deň duşuňyz, biziň hem gepleşigimiz bilen işçiň ara gatnaşykda bolýan şahir dostumyz Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň bagtyýar talibi Kerim Halif bize ýollan tapmaçalar üçin ýene bir ýola dörejilik doktorumyzyň adyny sag bolsun aýdýar. Kerim, galamyň ýeti bolsun, geljekde ýedi arkadamyzy, watanymyzy wasp edýän şygyrlaryň höwüriniň köp bolmagyny tüýsüremizden arzuwlaýar. Gepleşigimizden aýdym bilen dowam edýär. Ne aýlaýdym ýerine ýetip bermekçi. Näşe prototypda talip deň duşlaryňa matamaş edýän. Elbetde. Beňmurat Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyňky talip deň duşlaryň muallimler tarapyndan, dinleýijiler tarapyndan näşe gepleşip ýazmany bar ýa-da täşi şu sonam geldim diýen aýdymy
şutanla da yerine getirip berdi. Aýyňa mı aýtdyň onu geçen? Kepleşigmi? Owa, Ýene de haýyş. ýene gaýtarap aýtmam, haýyş etdiler, dinleýijilerimiz. Bizem näme? Dinleýijilerimiz näme islese, şonu yerine getirmek. Bizem elbetde Mehriban arkadaşymyň saýasynda ýurdumyzda toýlanýan toýlarda halka hyzmat edýän pursatlarymyzda bir gepleşigimiziň tomaşaçylary, siziň dinleýijileriniz şu sorak ýan berýärler. Täşliğini haçan ýazyk edýän, gaýtadan ýene de wagtlar talaşan nasy gepleşigine çagyraýda, şo gepleşikde ýene de sonam gelimi diýen aýdymy ýa Guljan, Baljan ýene aýdymyny gaýtadan ýerine ýetirip berýärdi diýip köp sany dinleýijiler hem haýyş edip bir de şol aýdymy islegellerdiler. Inni edil Guljan, Baljana gepleşikde getirmäňsiň, häzir sonam gelimi diýen aýdymy ýerine ýetirip berersiň. Ýygynden hem bir ýene de bir şowkuny ýa öýüň aýtdyň. Şopon ýoly beýleki bagçylyk ýollarynyň tapawutlylykda bir şahannadlyga baý, hemem bir tätin hereketli çykyşlarymyz bar diýdiň. Şol hereketler bilen häzir bir iki aýdym ýerine ýetirip beräý. Sonam gelimi ýygynden çykalyp amydyň söýüp bilen ýany aýdym bar, halk arasynda da toýtamasada köp sevildirler şol aýdymy 80 mäşim diýip. Şol aýdymy itin bilerek ýerine ýetirip berýär. Bu aýdymlaram biz uly höwes bilen dinler, sonda ýanky hereketleňe ýerine ýetirgen haýt diýen hereketleň. Mehriban ile şer hormat tamaşaçylar, dinleýän diýince alyň täşli Tülögenow ýürüýti siziň haýyş eden aýdymlaryňyzy ýürüýti siz üçin ýerine ýetirýär. Lezzet alyň. Bigi götürüp Suriye'nin degleri sonam gelmi İnşıqaları tel Gözlerimin hanı oye Vah vah ha Suriye'nin degleri sonam gelmi Ay Suriye'nin degleri dolan sonağır Yarın ayrılgan sütüm Ağam değil ağam Çal ağam Açılhan bilir Ol hovağlar oye Vah vah Suriye'nin büyüleri sulan Gelmi Çeker yüreğimden Bağlar eder soru tutmana Ay tüyürüydüm bağına Zeyran etmem oye Vah vah Suriye'nin
Hilzi qara bağlıdır oy. Vah vah. Türidim devler soran gelmi, gelmi, gelmi. Ay türidim devler soran gelmi. Vahay, vahay, oy oy oy. Ay kocaman dağına seyran etme vay vah vah teorilim devleri şuran ilmi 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 Kaban olsa gelir bir gün almana. Bir kaban olsa gelir bir gün almana. Cemaat yolunu yola kalmana, yola kalmana. İmanım yetişmiyorlar olmana. Öldüm armağanım yok bilim Ay komşunun adıydı ve dünyadan üstün. Öldüm armağanım yok benim. Benim
Lipidim Kâbede dursam Öldüm armağanım yok Lilim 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 Seyzin lazım Seyzin lazım Ay şapır bir dileğim var Allah yaşımda var iman yolla iman yolla ay ülfüm düdüğümde aman ya değildi ülfüm armağanım yok lilim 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 Seyzin lazım Seyzin lazım Vah Ülfüm düdüğümde Alman ya değildi Öldüm armağanım yok Lilim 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 Seyzin lazım Seyzin lazım Mehriban ileşer, hormatly tamaşaçylar, biz owalar saatlaşan atly gepleşigimizi Täşli Tulagenov bilen dowam edýäs. Täşli ýanky ýerine ýetirip beren aýdyplan üçin aýrat ýa sag bolsun aýdýas. Ýedine dinledik. Çok sag bol. Gepleşigimizi indi soralar bilen dowam edeli. Nämäni ýitirmek üçin has gorkunç? Meselem adabraymy ýa mal mülkmi? Durmuşda, sunwatda siz üçin nämäni ýitirmek gorkunç? Juda ýerlikli we kyn sorak beýan sorak. Pikirlenip, kyn sorak jogaplandyrmagy aýşdy edýäs. Adabray mal mülkden has möhüm zatlar bar dünýede. Ýagny ülkeden jahan saglyk. Enen atam, dogan gardaşym, ata watanyň esasany türkmeniň köňlüne esasy gaýnamaly duýgy, söýgü we insapdan aýyrmasa galan zatlaryň bir alazy bolarym kan. Onda akbal sizi söýgüden insapdan aýyrmasyn. Geljekde de söýgü aýdymlaryny halkymyzyň isleýän, häzirki döwrüň talap edýän aýdymlaryny sizin ýerine ýetirmeňizi, sizin döretmekligiňizi bilen garaşýar. Ne gepleşigimizi ýene de sonra bilen dowam edelim, soňra gepleşigimizi aýdym bilen dowam ederiz. Indi sonra şeýle. Dünýäde 3 tane ýurtda ýaşamaga ruhsat berilse size, haýsy ýurtlarda ýaşardyňyz? Birinji, ikinji, üçünji jogaby. Birinji ata watanym Türkmenistan. İkinci, Ikinji ata watanym Türkmenistan. üçüncü, Üçüncü ata watanym Türkmenistan. Ananay Beýmurat. Men öz ýurdumdan özüme hiç bir ýurt saýlamadym. Esasanam ýan ýakyn gahrman arkadamyň saýasynda Belarus döwletine hiçapany medeniýet güllerine gittim. Şonda hasam göz ýetirdim. Öz ýurdumdan özüme gezip ýerim ýoklugyna göz ýetirdim. Elbette täşli. Ata-babalarymyzdan gelýän şeýle aýtdy bar. Togşuna da dogduk dep edilýär. Biziň hakykatdanam mehriban arkadamyň saýasynda Bornahil afudy, erkany, parahat şeýle bir tebiğata baý, owudun, gözel ýurdumyz bar. Ne şu ýerde bir şahyryň şu setirleri ýadyma düşýär. Okuwçy wagtymdy. Geografiýada üstümden gülürip kalbym gypdym. Görköz diýileni Türkmenistany men elimi gursagma goýupdym diýe. Goý her bir türkmen raýatynyň ýüreginde şu asuda watanymyz, jan watanymyz Türkmenistan ýüreklerimizde ýaşasyn. Ýurdumyz asuda bolsun. Mehriban arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Bizem edid arkadamyň saýasynda
şu atuda watanmady, parahat ýurdumydy, mehriban arkadamydy wat edýän, owadan aýdymlar, şygyrlar döredip, ýedi arkadamydy halkymyza ak ýürekden hyzmat eder. Indi bir gowy şuna beren soralarymyzy, gowy jogaplar berdim. Indi bir gepleşigimizde gowy aýdymlar bilen dowam edäýli. Bir ýankyal hereketli, şowhunly aýdym ýerine ýetirip bersene bir diňleýiler. Şuňam bir has gyzykly täsirli bolar ýa. Murat çopan ýolundan häzir ýerine ýetirip bereýin. Nurberdi Halipan hoşgalyn diýip bir aýdym bar. Ýa-da Oglubek diýen aýdym ýerine ýetirip bereýin. Belarusiýa döwletinde de Leylek Dürbe bilen bilelikde ýerine ýetirdim. Belarusiýa döwleti bu çykyşyňyzy näme garşyladylar? Ulu şowhun bilen garşyladylar. Türkmen dogullamdan, Belarus dogullamdan mustaqil açkamyzda şowhunly el sarfyp ulu şowhun bilen garşyladylar. O näder şu Belarusiýa döwletine çykyş eden çykyşyňyzdan bir üýt goşup çykyşlaryňyza garaşýar. Kaýdymyň bilelikde ýerine ýetirip ber. Qadar nora kaydymyň ýerine ýetirsen, bir fiýatyny masal şeýle gepleşimde bar. Hatamla çekul aýdymlar ýerine ýetirip berersiň mehriban ýyleşir gepleşimden daşlaşmaň, diňläň, diýen jalyň täşli Tulagenov biz şuň aýdym aýdy.
yazıklarımdan Vak boyu hamana çıkandan Kör vatana yazıklarımdan Aşığına cilve verip Dar vatana yazıklarımdan Hop! Ay oğul ve çıkandan Kör vatan ayazıklarımdan Aşığına cilve verip Dar vatan ayazıklarımdan Hop! Oğlum ayazıklarımdan Vak boyu hamana çıkandan Kör vatana yazıklarımdan Aşığına cilve verip Dar vatana yazıklarımdan Hop! Oğul ve Mehmani ileşler hormat tomaşaçylar o wagtlar saatlaşan natly gepleşilmede şahyryň şu ajaýyp feterler bilen dowam edýär. Howasarlarym dolup gursatym daşym ey ykbal göwnümi ýarym etmäge. Ejem öpüp kakam sypatyn başym azy ýetimligi pirim etmäge. Boy ýarty bolmasyn eçilen bagtyň men razy gussanam dolu çekmäge. Alahy alhamyň ýitirmen agtyn dolu ver kalplara ýoly çekmäge. Bir gün bagtym çugup nikam gylsa, şol gize uqymyň barsyny ber, ýar başy ýatsagyň ýaryna düşdi, diňe şol ýatsagyň ýaryny berdi ýa-şahyr. Ne gepleşimiň şu ýerinde bir näbilsin diýip, owadan aýdym mana çopon ýolundan halypalan ýerine ýetiren aýdymy. Mümkin bolsa şol aýdym ýerine ýetip bersen, başdyra ruhy basdyra. Ýa-da çopon ýolundan şu Nurer dağan aýdym, Nurer halypamdan näbilsin diýen aýdym. Edi annanam aýratylykda geldi bize döwran bir diýen aýdym halypam. Şonam ýerine ýetip berýär. Onu kaýdym aýratylykda mehmani ileşler, diňläň diň jalyň Türkmen owadyna owallar taýlaşan atly gepleşiginde tomaş edin.
patrolü düşmana üstüt solum oyunu Geliyor bizleri toyme Nezik gelmeyeni Hey Alım alım okam yadım bilmeyeni Vah vah ha Yılmanili Kadırın nevil tülü Ay üydüm eylisi mere Şitna kurmadığı Akıl hatırı Kulluk girmedi Hey Yar ayrılıp yalnızlığı görmedi bu Vah vah Bilin bilin Kadırını nevil sürü Hey yare Ay bir kişide akıl kâfet olmadı Akıl kâfet dolmaha Dolmaha Ay dost düşmanını tapa Rudini bilmedi İçi düşüp Sorunu görmedi oye Astağımı ne Kadırını nevil sürü Bayram şahire aydar Dilillenme Dünya degeleyim hüzzati Göründürür gözüme Bilbildik sayrasam dinlemez gözüm oye Vah vah Akbağadım ey Kadırını nevil sürü Hey Vah Yar ayrılıp yalnızlığı görmedi bu Gelin bilene Kadırını nevil sürü
dilime zor şeyleyim. Gel kömlüm zor şeyleyim. Gelbide gel duran bibi. Ay kalbide gel duran bibi. Ay bir de bir hoş haber Ayden kömlüm zor gözüm düştü gel böyle durdum. Oğladı gel köne derdim. Ay oğladı gel köne derdim. Dünyadayken vedel verdim. Ay yoktur senin tayım bibi. Ay bibi, zan bibi. Aşığım bul hayatı başında kömür kovati. Ay başında kömür kovati. Ay mevzurur aşın deryatı. Ay gelire baştan aşk bibi. Aşık çanlı gel hem yarim. Bağda biter gel ekmen ağrıma. Ey bağda bit yani alman ağrım. Yarsı benim, bibisi benim, yok kararım. Ay zinem sana düştü bibi. Ay bibi, oy bibi. Yardım benim, bibisi benim, yok kararım. Ay zinem sana düştü bibi. Ay bibi, zan bibi.
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz getmişimizi Balkan welaýatynyň çäginde, ene şu kadim taryhy ýerde Ýangala çökötlügünde owalar sadaşanatly getmişimiziň göçme sany dowam edýär. Täşli indiki soraw size şeýle. Türkmen dinanlaryny hasy gözelleşdirýän zat näme diýip hasap edýär? Murat häzir men germe başga ýer bolsa Türkmen şaý sepleri öz elleri bilen dokan matalary diýmek mümkin. Ýöne men başga sarak çemeleşip soraw. Ýagny dinanlarymyzy bezeýän zat biz tarapyndan berilýän mehrim kadim düşünýär. Çünki istenlik dinanyň öz ýan ýollaşynyň ýaryna berýän ünsi mehrine bagly kadim düşünýär. Elbetde, ýani gepleşigimizde ýerine ýetirip beren kempir bilen çaý içemde diýen aýdymyň buňa şaýatlyk edýär. Elbetde häzirki döwürde Mehriban arkadamyň saýasynda dinanlarymyza, uýalarymyza, enelerimize uly hormat edilýär, uly syýlak edilýär. Ýurdumyzda Mehriban arkadamy tarapyndan köp çaýly maşgalalara, Mehriban enelerimize hormatly atlar da akylyp ähli amatlyklar bolan Gutba ýalyjak paýtagtymyzyň merkezinden Akşäherimiziň gözelligine görüp goşup oturan täze jaýlardan köp çaýly maşgalalara öýü sowgat edilýär. Bu zatlarym elbetde Mehriban arkadamy tarapyndan dinanlarymyza oýlayan uly syýlak hormat diýip düşünýär. Şoň üçin dinanlarymyzy, enelerimizi, uýalarymyzy hormatlaýan Mehriban arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýedi arkadamyň tutýan tutumly işler ulara başlyklary bersensin diýip arzuwlaýas. Gepleşigimizi näme aýdymlar bilen dowam edelim. Kaydım yine iyiliğini yerine getirip vereyim. Sevmek için alcağa genlikdi. Halifan baba aytma iyiliği anlanım genlikten tamam beğer gelverdi. Gelveri. Ama nur verdi halifan tüyüttüm beni aytma beğer gelverdi. Sonra yerine getirip vereyim. Anna bize olaydımlar ulu hürmetlendinler. Sahna çağırıyor. Köp sağ ol bastım. Yakılasın kara yerim üzgünne, üzgünne, üzgünne. Zan, zan, zan. Sevmek için ancak kendine dinlenmeyi. Ay kara taşlarını at çok yetine. Vay evine zan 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 yay bulçayım ancak edecekler yıklan ay kabaralım enefimden özümden ödülür vay ödülür zan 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 Sülübündüm baldı kulya bilinlen bilinleni Ay iham yanığından duysam yüzünden Bilinlen boy bilinlen Zan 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 Koy bulçayım ancak edecekler yıklan Yıkana, yıklana Yok, çok, geldim, yaş deyip
oy yaşlıyım Zan Garip gönlüm ister şonum taşlıyım Ay önüme dönedim başa tersliyim oy tersliyim Zan Hiboutim altıgıcık tekniği dinlanmi Ay aşılarman çeker yarı yeteceğim oy yeteceğim Zan Garip gönlüm birbirine çatlayacağım Aşık çanlı kendimden öteceğim oy öteceğim Zan Sevmeutim ancak gece gönlümü dinlanmi Yılmana Oy Aşık çanlı kendimden öteceğim oy öteceğim Sevmeutim ancak gece gönlümü Başıma yantanım gel beri Ay her sefer senin ağın çekerdim Şırın canım hoşuna ona döverdim Ay döverdim
benim adım yazardım tükenmez defanım gel beriye Açar bolluk çevir öyünün kulpunu vah 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eplep yar başının gülpünü vah ay başıma koyalım gel beriye çaklı bir aşık buldum gözüne bulaydım önüne İsa'du şeker kelleni bir sözüne onun affedine ay bibi doğrusun ayfam ödüme ay söylüyordu kıfanım gari eller hey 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 ay bir can doğrusun ay ödüme vay ödüme söylüyordu kafanım beri gün beri Ne mehrbani ileşler hormatly tamaşaçylar owalar sağlaşan natly gepleşigimiň göçme sanyny täşi Tulegenowň ýerine ýetirip beren aýdymlara şulardan ibaret. Şu täsin ýerleri biz ilkinji tapar gelýär. Bugun saý sebäp bilen gepleşip bahanasy bilen şu owadan ýerlere şaýat bolduk. Şu gözel ýerler öz gözlerimiz bilen gördük. Bu ýerde bir dinleyijilerimiz üçin gowy gepleşik taýýarladyk mukakdyp pikir edýär. Gepleşigimiz hem dinleyijilerin gowuna yaran bolsa, biziň hem dörejilik toparmynyň çeken zähmetiniň ýerine düşdi bolardy. Gepleşigimizde ýerine ýetip beren aýdymlaryň üçin täşkil ýene urýar sag bolsun aýdy. Sag ol Bemrat. Ne pursatdan peýdalanyp arkadamda näçe alkyş aýtsam az. Çäbi ýok. Pursatdan peýdalanyp sunodumyň hakky wandary arkamızda dağ olup duran mehriban arkadamıza köp sağ olsun aýdýan. Mehriban gahrman arkadamynyň jany sağ bolsun, başy dik bolsun. İl ýurt bähbetli alyp barýan işleri elmidamy rowaç bolsun. Täşli köp sağ ol, ardy bolan hasyl bolsun size de. Gahrman arkadamyzyň saýasynda sunot ýoluna uluşturmak bilen ýar bolmagyny tüýsürmeden ardy bolýar. Sinne mehriban ileşler hormatly tamaşaçylar gepleşigimiz ahyrlady. Bizin gepleşigimizde häzir ýürüýte täşli Tulegenowň ýerine ýetirmegini gadal bilen kuşdep taýdym bilen gepleşigimiz jemler. Ýöne biz gepleşigimiziň ahyrynda ýene bir ýoly şular ýaly gepleşiklerimiziň owalar sağlaşan natly gepleşigimiziň göçme sanyny şeýle bir taryhy ýerlerde, gudratly ýerlerde
ýadyk etmäge Mehriban arkadamy tarapyndan bize uly mümkinçilikler döredilip berilen. Şoň üçin Ýezid arkadamyda ýene bir ýola şähsiz alkyşlarymyzy aýdýas. Kahraman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama uly rowaşlyklary beslensin. Mehriban ýylaşar şeýle ýaşy arzuwlar bilen täşekkürlegen soň ýerine ýetirip berjek. Gazaly bilen Kuşdep Taýdym bilen gepleşimiz jemler. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sagawlaşamyzyk. Ýene-de alajak bir hepdeden Türkmen Owa tele ýaýlymyna o warlar saglaşan atly gepleşimizde görüşýänçä hoş taýalım. Ayalli yalli yalli Canan alli alli Başlalinga başlalin Kuş tepmene başlalin Arkadağımın sayasına Gönlümünü hoşlalin Arkadağımın sayasına Gönlümünü hoşlalin Ayalley, canalley Vatanımda toybuni Ayalley, canalley Ödilimde toybuni Ay yukarıdaki solaya Kângaraştık şu aya Doğullar kuş tepeyli Uzuk yaş arkada Yukarıdaki solaya Kângaraştık şu aya Doğullar kuş tepeyli Uzuk yaş arkada Ayalley alley Ey canım canalley Ayalley alley Ey canım canalley Kapıyını attı olsun Halovunu etti bolsun Kapıyını attı olsun Halovunu etti bolsun Arkadağımın sayasına Bir günümü toy bolsun Kahramanım sayasına Bir günümü toy bolsun Ayalley canalley vatanımda toy bolsun Ayalley canalley evimde toy bolsun Ayalley canalley vatanımda toy bolsun Ayalley canalley evimde toy bolsun Ay berekellah Başında İnzalsam güneşinde Değişim kuştik tepelim Vatanımın toyunda Büyük dağların başında İnzalsam güneşinde Değişim kuştik tepelim Vatanımın toyunda Ayalley, zanalley Vatanımda toybuni Ayalley
zıhre tahira şunun benim oturuyan kuş tepinin ahırı ahır ya ahırı okudum zıhre tahira şunun benim oturuyan kuş tepinin ahırı ayarlı canarlı vatanımda sevgili ayarlı canarlı evirimde sevgili